Yerimde Hasangaziev'de uvağında Hilder'cim Çarvas'ın jorgularyň daýaklap çygar jölen bul eret bekleyen jorgo bilen gatşylar. Bizden köp saýapkerler gaýralar attary atalyp jorgolary tapmay başlady. Wagtynda köpden beri bilinmey getdi, 20 ýyldan başlap familiýamda aýdylan ismi oýtdy adam Hudaý bir soşondoý bolsun. 2 aýdan ba 4400 metr aralykda kunan jorgo. Jorgolar eme bıyılkı kunan jorgolardy baryňar özüňer baýkadyňar, gördüňer. Ýyl başyndan beri eň ele argyn 10dan aşyk sanda gatşyp atat kunan jorgolar. Mykty jorgolar çygyp atat. Bıyılkı ýylda şu perişte ýigrik jaratatan jorgolaryň sap başynda gelatat. Al eme Öwreki jorgo salışdy garasaňar, mundan bir 15 ýyl burunky, 10 ýyl burunky garaganda ıllamdygy başga, bizdiň kunan jorgolaryň ıllamdygy başga. Hazır barybızga gözgö görünüp atat, mına saraýdyn aldyna geldi. Yetip baratkanın karaçı, tizilip uçup baratkan karkıla da ilavay tavus ko. Sonun. Ya Canış Bayke sonun getip barat ha? Ya. Canış Bayke ayakta desek maşinen üstüne kolu olgan turuğa. Bizdiki. Buyursa. İlk aylampa. Kulay bürseme. Bizden jorgolar ýigrik atıp geldi. Muna ötkende Kazakstan'a baryp, Kazakstanda ülkön Haway aýmagynda 5 baýgen alıp geldi. Ötkende Isyk Göl Kubogy 2026 ынтымак at çavuş meldeşinde dagы jorgo girip, jorgolarybız ýakşy ýigrik atdy. Uşunda ýigirikler armyn bolsun. Jorgolaryň ıllamdygy ýakşy. Sonun getip baratjat. Koyu çandy çygaryp 11 baş kunan jorgo. Rappara geldi. Mına gelgileme. Dürüsürep koldap koyana karagınaçı. Zamat ortasında aylanıp geldi. Şundur 3 minutga jetpey unu vakt boluşu mümkün. 2 minutun içinde. Ekinci Çeçüç aylampany gösterýän ödüňör. Çeçüç aylampany gösterýän ödüň 3-nji perişte altyp sapda getip baratap. Kunan jorgolar 11-nji nomerdegi bekli 2-nji bolup baratap. Men jaňylbasam negizine joğun towu menen çoğu baratkan maly. Buyursa jakşy. Barly çoğu getip baratkan maly. Hawa. 11-nji rakam Aleksine barajak. Birinci rakam. Appara geldi, sonun getip baratdı. Agay tuğanlar, görücüler, bul eme jorgonun beýneti düşüğü köptep kelatabız. Federasiýanyň işinde alga jyldyrış çyndygyňda düşükdü. Jorgonu tabış, tarbiyalaş, çoň jorgo jetkirişdin özü düşükdü jumuş. Şoň üçin jorgonun saýapkerleriniň emgegi beýneti çoň. Men aýtaýyn degenim muna bu ýyl başyndan beri Ismaýylow Altynay Gurmanbekiň aldyňyzlarda turat. Muna köp köýnegin giyip, ak şляпасын giyip, tatnakay maşinesini aýdap, uşul kişi iş kagazdарын jolga koyup, jorgonun önjüksüne çoň salym goşup atat. Balkim arabızdagy aýymlar astır, oşolaryň arasynda bir çygan aýymda bir gol çaýyp goýgulaçy. Kowanyp kalaly, razy bolup kalaýyn. Men dagы direksiýaga aýdyp baram mına uşu. Altynay Gurmanbekiň jakşy işlerdi atkaryp atat. Jalpy mızalaryň atyndan bir gutuktap goýaly. Ötüp aldy birge.
Buyursa. Tete yakta biri çağa aparat at yönele. Kalыстardın gana çeçiminden keyin жеңүүчүлөрдү айтабыз. 3 жорго байге бар. Жалпы 11 баш жорго катышууда. Байге фонду 150 000 сом. Жеңүүчүлөрдүн байгелери өзүңөр билгендей Алтынай Курманбековдун дагы паспорт, банк реквизиттерин топтоп бересиздер. Канчалык эрте берсеңер, байгеңер ошончолук эрте которулат. Кармап чоюп жүрө берсеңер, көпчүлүктү да кармайсыңар айрым. Мен эми маалымат иретинде эскертип айта кетейин. Ал эми кунан жорголорубуз болсо коюлушуп, кубалашып жорго экенин билбейм. Ana bu жерде турган биздин милиция кызматкерлерин, коопсуздук кызматкерлерин, саламаттык сактоо кызматкерлерине рахмат. Анан тартипти, тазалыкты сактайлы, ичкен жегениңерди кайра тазалап чогултуп алып кеткиле, таштанды таштабагыла. Мамлекет башчыбыз өзү баш болуп көрүнгөн коктугулактарыбызды чогултуп атат, ага жеткирбейли. Райондун бийлиги, мына Бактыбек Арапбаевич мына баштан аяк көрүп отурат. Мына өткөн жылы барбы? Баракелди, чечүүчү айланба, кел атат. Kalыстardın Давай, Бериште, давай, алга. Молодец! Barakelde birinci gel atkan. Ай, Азамат! Oyunda Tamdom eldesinde birinci gel atkan, üçüncü nomerdeki Berişte. Ай, молодец! Hurmatbek Velnur, ikinci gelgen 9. nomer eken Akira. Ничего, Ben bundayla ничего, ötkönünü эмтиде aytып буюрса. atam. Kalыстardın Sen de seçiminden alayım. keyin daha Ay jеңиш canım. anıqtalat. 11. nomerdeki Bek. Ай! Жоқ, бүтті. Kalыстardın aytusundan keyin gana Rezerv yaptırıyor. tavuşlar жеңүүчү болду деп айтабыз. Мен жөн гана өткөндөрүн окуп койдум. Себеби мурун 10 жыл мурун, 7-8 жыл мурун өткөн жорголорду айтып салып, ал баруучуңар айтпадыбы деп жоргодо далай